Türkmenistanyň döwlete degişli dukanlarynda adyk yetmezçiligi bilen bagly problema dowam edýär. Şu günler Mary şäheriniň döwlete degişli dukanlarynda arassalanmadyk palta ýagy, ahal ýagy, şeker, un, ýumurtga we towuk buğdu tapdyrmaýan mahaly buhanka çöregi çäkli möçberde käte satyga çykarylýar. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän marda habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, şäheriň ýaşaýjylary her gün her ele 2 sany satylýan buhanka çöregini almak üçin irden saat 5:00-da nowata durup başlaýar. Şundandan Gurban Sultan Eje köçesiniň ugrunda yerleşen 8-nji döwlet dukanynyň öňünde 40 golay adam ýüşdi. Olar bu ýerde buhanka çöregini satyn almakçy boldular, emma dukan resmisi şu gün hökümet tarapyndan hiç bir dadyň ardan nyrkdan satylmajakdygyny aýdyp, nowatdaky adamlary dargatdy diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlenlik şertinde maglumat beren marly habarçy 7-nji noýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, şondan soňra adamlar bu ýerden gidip şol köçäniň ugrunda yerleşen döwlete degişli beýleki Merf dukanynyň öňünde üýtdiler. Bu dukanda her ele 2 sany buhanka çöregini satdylar. Çäkli möçberde satyga çykarylan buhanka çöreginiň her biri 60 teňe barabar diýip habarçy bellidi. Habarçy şäheriň döwlete degişli dukanlarynyň käbirinde buhanka çöreginiň tapdyrýandygyny, ýöne olaryň 1-2 sagatyň dowamında satılıp gutarýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Dukana irden saat 8:00-da barsaň buhanka çöregini satyn alyp bolmaýar. Döwlete degişli dukanlarda satylýan buhanka çöregi nowata ir baryp duran adamlara ýetýär. Bu dukanlarda halka ýeňillikli bahadan satylýan haritler tapdyrmaýar, ýagny arassalanmadyk palta ýagy, ahal ýagy, şeker, ýumurtga, un we towuk buğdu indi ençeme günbäri satylmaýar diýip habarçy bellidi. Aýdylmagyna görä, häzirki wagt aýda bir gezek payok görnüşinde berilýän unyň oktyabr aýy üçin berilmeli möçberini alyp bilmeýän raýatlar hem bar. Olar her gün döwlete degişli dukanlara baryp, unyň haçan geljekdigini soraýarlar. Dukan işgärleri haçan un geljegi belli däl. Günde habar tutup duruň diýerler. Yerli un hususiýetçilikdäki dukanlarda näçe diýsen bolup, ol 180 manatdan satylýar diýip habarçy aýtdy. Soňky aýlarda Türkmenistanyň döwlete degişli dukanlarynda arassalanmadyk palta ýagynyň, ahal ýagynyň, şekeriň, unyň, towuk ýumurtasynyň we buğdunyň gyçylygy güýçlü depkinde dowam edýär. Munyň bilen bir wagtda döwlete degişli dukanlarda satylýan käbir adyk haritlarynyň bahasy hem gymmatlaýar. Türkmen häkimetleri döwlete degişli dukanlardaky adyk yetmezçiligini we gymmatçylygyny resmi taýdan boyun almaýarlar.